Ilime deşik etdiň. Salam aýtmaly. Salam salam. Näl ýazdylar? Şükür Hudaýa. Oglum hany çagaň ýokmy? Ýok ýok çaga ýokdur. Bu gün gelmez çaga. Gelmez. Bu sazy nirden aldyň sen? Şu wagt döredip otyr işler. Jigim. Özüm döredip otyryn diýme. Äý sen ýaş-da. Döredip otyryn diýme. Bu dörär sazy. Bu meň öz sazym. Özüm geläýdim bolýarmy? Ýok. Çekýär-de saz özümi. Gidip baryp gitjek boldum men ýaňy. Bärik gelip gitjek boldum. Ene hakynda täze Jigim ýok. Ene hakynda däl, bu söýgi hakynda. O döredilen aýdym ol. Şeýtýäňiz-de, çala eşitýäňiz, hiňlenseň derrew alýaňyz-da, jigim. Men şo 7-8 aýdymymy aýlanyp ýördi aýdymçylaryň içinde. Düýnem bir hiňlendim çanaga berdim şuny sana. Dogry aýt çanaga berdim. Ýok, özüm iş alyp Meňzeşräk gelen bolaýmadymy? Inim, men bilýän. Düýn geçip barýakam, çala hiňlenseň çanaga alýar-da. Çanaga jokalagy bar. Çala hiňlenseň alýar. Çanaga berdim dogryňy aýt. Ýok, ýok, özüm iş alyp. Bolýar, bolýar. Men tanadyňmy sen ony? Hawa, Hoja bagşy. Hoja bagşyň aýdymy ýaňky saz. Meňki diýýän ýok. Aý, ýalňyşyp çalarsyň. Meň aýdymlarym şeýle. Ýalňyşa bir barmaklaryňy barlaýyn. Bolýar. Hop, mal. Dur dur dur. Bolamazda çaşyň. Şo ýere garaşyp otyrdym men. Nädip alýan? Alma almadyk-a. Şiresi galdy şiresi. Şirilsem boldy şu gülýükeden şirilsem boldy. Zyýany ýok öwrenersiň. Tüweleme adyň näme seniň? Gurbangeldi adym. Gurbangeldi? Hawa. Berekella Gurbangeldi. Gurbangeldi. Tüweleme sen saz çalýaň-da? Hawa, saz çalýan. Gurallaňam barmy? Gurallar bar. Üç-dört hili bar. Üç-dört hili bar. Tüweleme. Bu üşük zatlar nähili? Bir eşitýän sazyňy işläbilýäňmi? Bir ýerde bir zat eşitseň derrew eme çalybilýäňmi? Derrew işläbilýän. Aý tüweleme, tüweleme. Aýdym aýdýan dälsiň-ä? Aý ýok, aýdym aýdym. Dogryňy aýt. Aýdýan bolsaň aýdýan diý, sen näme? Ýok, ýok, ýok. Ak ýürekden. Aýdym aýdaňok. Ýok, aýdamok. Aý tüweleme, tüýs maňa gerek bolan eken. Şu aýdym aýtmasaň bolýar, şu sazanda sazyny çalmadyň. Ulan indi ne aýtsam. Bir sazandam bardy. Bir toýa bile gidýän. Bir ýaş oglana meňzeşdi onuň. Oňa aýryljak men. Çal ýugrulan aýdym aýdan bolýar. Aňryma atsam aýdym aýdýar-da. Men ýoklugymy bilse boldy onda. Diňe öz aýdymlaryny aýdan. Olam meň aýdymdam o zaýalap goýberýär. Ýa sen sazanda sazyň bilen bolýar, näme üçin sen? Sen sazanda Sen saňa bagşy çal diýdim, çal diýdim, dogan çal, gel, gitji günde çal. Aýdym aýtma-da sen näme üçin aýdym bilen näme üçin? Ol günem Bibitäç aýdypdyr-da bir ýerde. Çagalar tas etim iýen eken ol. Aýdyp bilenok o Bibitäç o döredip o başga-da ol gelenini ylham O aldy. men diňleýän Hudaý eken aýdymy. Men diýdim, gaýyp diýip diýdim. Bibitäç aýdan bolmaýan diýdim. Çagalar aglap ýatypdyr. Be, çagalar gaty görüpdir şony. Nemine toý edesiň ene? Ýok, a, horkma. Taýyn bol, men bar taýyn adam alýan. Erteki gün aýdym aýtjak bolsaň maňa düýbünden gerek ýa dogrusu. Ýok, ýok. Aýdym aýtma, aýşe. Ýok, aýdym aýtma. Gerek aýdym bilen näme işiň bar? Iliň bar seň barmaklyň boldy. Aýtma, aýtma. Menden saňa mezil al. Hiňlenme-de, umuman bagşyň ýanynda hiňlenme. Diňe sazyň bilen. Neme? Çary agam. Çary bärik gelip hiňlenýärmi? Hä. Öz adyny geçirip otyr. Sen bir ýerde bir sazjagaz eşitseň, bir biri hiňlense derrew maňa jaň et, bileje işläris agam. Bolýar, bolýar. Bolýarmy? Bolar. Onda bile toý gidýäsmi? Gidýäs, gidýäs. Gidesiň gelýärmi o zaman? Hä? Sizi ýaly bagşy bilen Asyl-da onda bir Sizi ýaly tort. bagşy bilen gitmek bagt olur özi. Sag bol. Sag bol. Aýdym aýtmaly onda. Bolýarmy? Onda gidýäs. Bolýar. Toýda görüşeris. Aý, galadym, barmaşykdan galadym. Aýdym aýtma bolýar. Ýaman. Men göterip beren bolmaýan. Bolýar. Seni görüp ýürek ýarym, Kalbym meni alýar. Bides. Düýküne geleni gowy boldy. Hawa. Maglaýymyzda biri toý boldy. Hudaýa şükür. Toý ýok diýip alada edip otyrdy. Äý Hudaý jan berjek bolsa berýär-laý. Hawa. Neme hoja. Hä. Bagtygül ikimiz bir Aýnapama halaýyl-la şo şo puluň ujundan, toýuň pulunyň ujundan. Bor-la. Täze çykypdyr şu Aýnapama. Ýa bir ýygnajak diýmedi-ä bir. Bir neme getirilýän pullary ýygnaýmaly-da. Bir indi şu gezek alan ony. Tygşytlyrak bolmaly. Indi. Gysdyňmy? Şu barmak arasynda çykarlar bilen oňmaly. Bor indi, şu gezek alaly indi, täze çykypdyr şu aýny pomak, hemme gelinlerem geýýär şondan. Menem alaýyn. Bolýa, bolýa, alaý. Bagtygüle-de aljakdyryn onda. Alaý, hawa, alaý. Walla. Seni arym. Öý, Bides. Hä? Ol gaçar hem berjek diýdi-a. Gaçar, gaçar nämeka? Eý, ol sarç goýun bolmaly-da, bet goýun. Ýa goýun şol, ýa uly mal, gaçar. Gaçar diýýär, ol aýdyp durýan-a muny, gaçyp ýören mal bolmaly. Men-ä bilemok. O getirmese sagyp bolmaz, ýok kowalap ýörmeli bolsa. Ony. Gaçar diýýär özi-ä. Hawa. Eý, uly ham goýun bolmaly-da. Geldim diýip. Hany duraly. Häzir men özüm açaryn. Gyz goja, Aşyrýa-da gelipdir-ä. Ýanynda iki sany adam bar. Iki sany adam bar? Hawa. Derrew şal bol. Gyzyň hany? Gyzym mekdepde. Şu wagt mekdep bolmar toý ýörüp, o toýdur, toýdur. Şarfy getir, şarfy. Wiý, hany? Ýok, köki ýerde ýerde dur, baryp getir. Gyzajym nirde? Hany? Şarfy getir, oglum, şarfy getir. Bar, aç gapyny. Me, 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 şarfym, al-a. Derrew, gyzam şu wagt mekdebe gitmeli ýaly boldy. Gyzyň işlerini hem özüň et onda. Telefonly gürrüňler boldy dälmi? Derrew, derrew bar aç. Beýtäç gurulmadyň gowymy ýagdaýlar? Näjigim gurgunçylykmy? Saman atyyorum men. Aý, hoja barmy? Ha, içerdedir. Ha, bagşa öýde diýsene, ýörüň onda. Oho, hoja! Saňa näme bolýar how? Salowmaleýkim. Häli beýle däldiň-ä how. Salowmaleýkim. Waleýkim, waleýkim. Salowmaleýkim. Gyzgynyň zadyny. Aý, azajyk howa kakdy, damagym, damagym gaýra gitdi. Beýtmeli däl-ä how. Oturyň how. Hiňlendiň köle Kölegede hiňlenip bir bir kän aýdymy çalaja aýtdym, derrew kakdy. Wah, daşary görýäň-ä howa üýtgäp dur-a. Birden şemal, birden bulut gelip dur. Özüňe aýa how, özüň aýa bir sesiň zadyň aýa sen. Sen halkyň adamsy antek gerek-ä sen how. Dogry aýdýaň, ses bir gymmat zatdyr. Do re mi fa fa, do re mi fa sol ýa si do, do do re re mi mi fa mi mi re re do do. Beýik Zeýtun ýagy alsana, zeýtun ýagy getiriň-ä oglum. Bagsana. Do re mi fa fa fa, do re mi fa sol la si do do sol la sol fa mi re do, do re mi fa sol. Ajy dede, ynha, şu tezimiň dermanyny Londondan getirýän maňa. Şu Londondan getirende açylýar-da seslerim. Zeýtun ýagymy kömek edýän bilen alyp gygyryp bir goýberýän ala. Bagyşlaň. Hawa. Hoja, ine, meň başlygym bi. Salowmaleýkim. Waleýkim. Aňyrsyndaky oguljygy. Ýekeje oglum şu. Indi bir öýeräýsem diýýär şony başlygym. Ogluny. Oňuna bolsun. Sag boluň aýdanyňyz gelsin sag boluň. Ine indi bular sähet alypdyrlar. Sähet alypdyrlar. Hawa sähet aldyk. Indi şu aýyň aýagyny oturyna da. Hawa. Hawa. Kömek ediljek. Kömek ediljek. Sebäbi men ähli toýlarymy emlälenlerde sähet. Mensiz sähet nädip alyp bilýär. Bolanokdy onda gelen adama bu ýer ýalňyşýan eken ýok asyl mensiz degen adýan ýok ýöne däl. Bolanok diýýär men öýlenjegem däl o kaka bolmaly Wuý balam wuý balam balajygym. E ejemiň galyny tutar diýdä. Wuý balajygym wuý poşşym. Bolýa ýekeje onda sen bor ejeňe-de men bolýa arany özüm gürleşerin diýip gaýtam. Bor balam köşeş ýüzüňi aç ýüzüňi aç balam sen öýlenmeli ullakan oglan-a sen bor balajygym köşeş. Jaň etýärler. Toý beý. Toý. Özi gürleşäýsene, dogry-a bibitäç, görýäňmi, üç ýyl dogry. Ýok diý, toý ýok. Her gün bäş-alty sany adam jaýyň. Wagty ýok diý, wagty ýok diý. Bor. Agamjan. Haw. Ine toý depderleri şu. Ha. Ine 2009 alýas-da. 2009-njy ýylyň ine şu barysyny seredip özüm aldym. Bir günüň boş ýeri ýok-da. Ine muny beýle aýyrýas. 2010-njy ýylyňky. Indi bular doly. 2011-iň-de ujuna bir ýaň girip ugradypdy. Bagyşla men gaty gürlemäýin-le. Gaty gaty gürleme sen. Ine şonuň üçin-ä hiç hili bolanok-da. Hoja, gaýrat et. Başlygym-da ýekeje ogly. Aý, inim, bolar ýaly bolsa gaýrat. Bolar, bolar, Okadyňyz, özüň, özüňiz okaň. Siz otuzda diýdiňizem, okaň, şuny, şuny okaň. Hawa, aýyň otuzy, teležka toý, pulam alnan diýip ýazypdyr. Ana, ana, gördüňmi, ana, gördüň dämi, ana? Iller bir ýaňa tutdy. Men gideli diýdim, öň gideli diýdim. Bolýa, barsyň, beýtme. Bilgeşleýin ine, ejem aýtsa. Eý, oglum, ejeň aýtsaň bulaşdyrarsyň, oglum, bulaşdyrarsyň. Ana, oglunyň ýene masgara etdiň, men tutýas diýdim, kakam Gül ýaly tutýar bolar, diýdim. gül ýaly bolar, juda bolmaýanda-da bir çykalga bar-a. Çykalga, Gyz, çykalga. Gany, sen göle bagşam bar diýdiň-ä. Do re mi fa fa do re mi fa. Ya bu bu köşeş olsun köşeş ejeň aýlanma bormy bolýa häzir oglum bir zada durýan bolsa äkider balam köşeş köşeş ýüzüň aç sen öýlenmeli toýda beýdip oturmaly bolmaz-a oglum bolýa bolýa aý inim aý inim şu şu ýaňky şo otuzynda diýen toýuňyz näçä gürleşdiň diýip 20. 20 bolsa bar-a Men 30 berýän şoňa. Ýöne şu oglanyň göwnüni ýykmyn inim. Diňe siz diýip dur-a şular. Ýaşuly, indi ak ýüregimden ýüzüňizden geçip bilemok men. Ýöne oturdamda otyryn şu wagt. Nädip gaýtarasym gelenok, men şeýle ýüregim ýok daşydyny bilýän. Bilýän. Bilýän ýüregim ýok Ýüregiň şeýle ýokka-da Ýalan hiç göwnüne degesi gelenok. Şoň üçin aýdýan. Şunuň ýüregim ýok, menden gowy bilýär. Şoň üçin 30 tok goluna berýän inim beýtme-dä. Bor balajygym bolýa oglum bor ejeňe ber bor oglum Ýok, gowy zat. Beresi gelýär-dä bir adamyň. Ýokdy beresiň gelýär. Ýöne Ýüregim bilen hawa. Ol ýöne ýegenim bereýin diýdi-de, ol ýegenim bereýin diýdi, gapda menem gaçar, gaçar näme bolýar şu? Gaçar. Tüwe, tüwe. Maň goýunmy şol? Ýok, tüwe maly, uly mal bolýar. Gaçar diýýär. Hawa, tüwe, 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 hawa, uly mal. Bor balajygym bor, bor balajygym üçüni berer, hemme tutuş berer. Sen arkaýyn oglum. Seň toýuňa seni begendirmek meň bar aladam şular. Tutanok, tutanok. Bor balajygym köşeş balam köşeş köşeş. Ine bolýa inim. Bol inim ber elini. 35. 35 berýän men. Ýöne inim gaýrat et ýok diýme. Inim ýok diýme. Agam ileri ki. Hä? Şul adamyň hiç ýüzünden geçirmeýän men. Şul adam bilen geleni sen halal etdi-de. Men getirmeli adamdan bilipsiňiz ene. Ine şuň göwni üçin. Men başga göwün Aý men o toýa bar-a şägirdim ugradaryn. Şägirdim bar, o toýa şägirdim goýsa bolar. Eý, berekella inim. Sag bol. Ýüregim bolduň inim. Şu çagam bar-a diňe siz diýip otyr-da. Ýagşy dädemi ýöne bir halat serpaý edeweriň ýagşy. Toýdan halat serpaý ediň. Nesip bolsa, Aşyra toýdan bar-a ýörite özüm halat serpaýyny ýetiren, ýaňkydan daşary siziň hem serpaýyňyz diýip. Maňa zat gerekkä başlyk. Ýok, Aşyr ol edilýän zat. Hökman eder ol. Hökman eder. Bor. Eý, ana, balajygym, ana, tüweleme. Sag bol, kaka. Bor, oguljygym, bor. Meý, alada. Tutan ýerli gowy oglan eken. Men şul ýaly oglanlary gowy görýän. Berkelerini. Onsoň bir meň bir erbet gyzygym bar, men özüm haýran galýan. Ha? Şu toýuň puljagyny öňünden alýan men. E, özümem alamok, ýöne bir alyp görýän bar. Şu toýuň puluny öňünden alsam gowy bolýar. Boldy. Gürrüň gutardy. Bolýa. Oglum, al şo puly. Onda bararsyňyz-da, bom hoja aga, bom bararsyňyz. Boldy, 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 oglum, boldy, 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 oglum, boldy. Salam aleýkum. Waleýkim essalam. Oho, hoja. Salam aleýkum. Gowmy ýagdaýlar? Aý, bir aýra bol. Hä. Näme, gelişýärmi? Täze aldyňmy? Aý, düýnki toýuň ujundan bir kakyp goýberdim muny. Aý, tüweleme. Näme, gelişipdirmi? Gül ýaly. Hä? Şeýle seret. Toýly eşik boldum-how, tüweleme. Näme? E, bular bir ýüzüňem açaýypdyr. Ay benim ay ay az kaldı. Baga degirdim elimi. Ha ha ha. Hoca. Ay düýki toýuň ujuna kalktym muny. Şeýlemi? Ay ýagynam ýa ýa. Ýok ýok gowy. Ýagyn ýagjak bolup dur. Men şony aýtjak bolýan. Ine baş bagym bar seret. Bir şuň aşagyna gireli. Ýör ýör. Gel bärik. Ine seret azap etseň şuň ýaly bag bolýar hoja seret. Diňe azap berek bärik diňe azap berek. Ine seret. Aý tüweleme. Ine bag diýip şuňa aýtsaň. Al. Esasy ine baş bagym meň şu. Garynjalar gaçmaz arkaýyn. Ýok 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 arkaýyn bol gaçmaz. Howasy başgadyr hä. Neme asyl. Hä. Aý agam. Aý näme diýseňem sen şu käriň bolanokda şu gaýçyly käriň bar. Ýok gül ýaly kär. Aý ýok meň agam bolup bir gaýçy eliňi gaýçy alyp ýörseň bolanok. Hoja, men tebigaty gowy görýän. Görýäňmi tebigatyň janlanýan wagty şu wagt sered-ä. Tebigaty. Tebigaty gowy görýärsiň welin. Aý onda-da Wiý, sen dep kakdyr meň ýanymda. Eý, ýo, ýo, hoja, men ony ýaly diýme maňa. Men ony oňarmaýan, depem oňarmaýan, ol meň Neme, etjek apparat, apparat, apparat nähili apparat? Eý, ýok, onam oňarman, hoja. Maňa şu kärden aýryl diýme. Iň gowy kär şu. Ýöne saňa abraýyň nesip etsin, Allajan. Tüweleme, saňa bilbil bagşy diýip, how öýüňde oturdanoklar-a seni. Hawa, olar Bir gezek şeýle. gidýärler, getirýärler, günde tüweleme nähili üstüň, gyzyl el seň üstüň. Asyl-a, ol neme nähili? Başlygyň begenýärmi? Wiý, başlygym bar-a. Alkyş baryny aýtdy-how. Şu seni öňüme salyp äkitmedik bolsam boljagam däl eken diýip dur. Oguljygy bar-a. Bir ýyllagam toý etmeli bolsa etjekgä diýip dur-how. Gördüm-ä. Otyrdy-a, bilýäňmi? Otyrdy. Oguljyk ýetirýdi kakasynyň. O kakasynyň. Bilbil bagşy bolmasa, bilmez bagşy bolmasa oýnatjakgä diýip. Dogry, dogry. Gözüm bilen gördüm. Aýtdy welin. Ýöne aşyk däldi. Ýekeje olar däl. Gelen şeýle. Dogrudyr, dogrudyr. Ogullary bilen nä bar, gyrlyşyp boguşyp gapa girenken. Dogrudyr, dogry. Daşarda uruşyp girýärler. Hawa, hawa, hawa. Oguljygy soň çykansoň sizden. Ýöne ogly gowy oglan eken. Düşünjeli oglan eken. Diriň-diriň bökýär-ow tüweleme. Hawa, Begenýär. puluň gürrüňi ýok diýdi. Hawa. Bilbil bagşy bilen gürleşdik-de, eýýäm bar, oba-da buşlapdyrlar tüweleme. Ge, Bilbil bagşy Asyl gelýär bu diýip. zatlaryň hemmesiniň düýbüne zähmet ýatyr-da. Dogrudyr, dogry. Düşünýän. Meňem Zähmet ýatyr-da. işiň kyn iş, bilýän hoja. Aý ýöne Asyl näme diýseňem bar. Özüm oturyp-oturyp haýran galýan-da. Şu nädip men şu adamlaň kalbyna nädip girenim bilemok men. Dogry-dogry. Esasy şu kalba girmek kyn. A girdim indi çykyp bilmän ýöne men. Aý bir girende soň näme aý otaran ýaly orup ýöň içinde. Dogry dogry. Onsoň. Dogry dogry dogry. Aý tüweleme sesiňem ýag ýaly how. Şu aýdyma başlaýaň bol hemme zadyň goýup sen diňläsiň gelýär. Oý Asyl. Näme şol otuzda men teleçki toý bar diýdim maňa. Hawa men okadym. On bäş 25 diýipdi olar. O gaçak malyň eýesi. Toýa dik geldi da maňa. Otuzynda how otuzynda. Dur tek otuzyndaky Şu ýazylgy. Aý üstüne alaýdym-da men toýy. Bilgeşleýinli etmediňmi ony? Ýok, how, men seň göwün üçin ýüzüňden geçip bildim-aý, men ozaňam başlygym diýdim-de. Aý, beý. Ozaňam 35 berjek diýdi. Durun tek. Ony allap, alladyňmy ony? Ýok, men oňa şägirdim ugradaryn men, ýöne şoja baryp bilenokdy, bir jaň etseň bolýar, gaýrat et. Kim jaň etmeli? Sen jaň et, telefon. Ýok, jaň etjek däl men, näme üçin jaň edeýin? Ony ýaly pysy-pujurlyga meni goşma goja. Söz berdiňmi sözüňde durmaly ekeniňdä. Menem seň ýüzüňden geçip bilmedim-de, diňe seň ýüzüňden, seň ýüregiňden geçip bilmedim-ä men. Ýüzüňden geçip bilmän o başlygymyň toýuna gitmeseň gitme ýöne olar bir beýtmeli däl ekeniňdä. Ýok, men özüm aýdaryn ony. Al telefon ber. Men bersem bereýin telefony ýöne men-ä. Asyl siz hiç zat ýok ýöne sen aýdaýmaly. Palan aga, sen gaçjak malyň eýesimi? O Bilbil bagşy gidip bilenok, ýarawy ýokdy. Bagdan gaçdy. Bagdan gaçdy. Boldy, galan yzyny özüm oňarýan. Hoja, ýöne sen-ä ýalan sözleme hiç zatça-da göreňok-aý. Şony ýaly pyssy-pujurlyga sokmaň meni. Öň näme gün gördüm seň yzyňa düşüp, how. Sen-ä ýöne halys meni özüňe öwrüp barýaň. Etjekgä, jaň etjekgä. Men ýalan sözlämok, how, adamlaň göwnüne degmejek bolýan men. Göwün kän, göwün ýykmaly men, göwün kän. Göwnüne-de degmeli däl, ýöne beýlekiniňem göwnüne degmeli däl-dä. Seň edýän zadyňa seret-ä. Sen jaň edip aýt-da, düşüner. Ýok, jaň etjekgä, men-ä jaň etjekgä. Beýtme, onýan zada sokma how meni. Öz ilk-ä aldaýaň, soňam meni hemme ýerde şeýdip ýörsüň. Neme, oň ýanynda biri bar-da. Şol toý güleşmä geleniň ýanynda ýene neme bardy? Towuk etiň eýesi. Hawa. Towuk etiň eýesi, o maşynyň eýesi. Maşyn sürýänmi? Hawa, şuň telefony näçede şuň? Häzir, häzir, häzir. Häzir, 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 özüm çözýän, hemme, hemme gülýär bolýar. Özüne jaň etsem gaty görjek-dä ol. Gol ýüzüne aýtsa gowy däldir toý edýäne. Gaty Baryp biljekkä diýip. Ol näme diýip aýtsa mylaýymjak aýdar, garaz ugruny tapar ol. Allatsaň gaty görer, menem gaty görerin allatsaň. Aý ajy göwün göwün ýykmaly däl. Aý şägirdim urady diýenler men oňa. Ýöne 35 bilen on bäşiň tapawudy bardyr. Pul üçin. Alo. Ne, beýt. Salowmaleýkim. Neme men? Bu men Bilbil bagşy. Tanadyňmy o öýe baranda sen meni tanadyň men seni tanamadymma? A, o sen baramyzda tanamadyň-a. Hawa Bilbil bagşy. Näle durar? Çaglygyňmy? Aý men-ä ýaramok aýagym. Wah men şu toýa barmalydym, bagdan gaçdym men. Näme? Bagdan gaçdym diýen aşak. Nädip? Ol neme, şol toýa aýdym düzüp otyrkam, aýdym döredip otyrkam gaçdym-da dik aşak. Aý bagdan gaçdym, sag aýagym. Aý ýaramok şu adam bar-a. Üç ýerden-de bolup dur, ýöne zordan otyryn-a öýde. Bir-de bir getiräýiň-ow şu dermanymy getiriň, men ýaramok, a jan dogan. Baý be! Bolmandyr-aý. Aý indi toý nähili borka? Bagyşla, agam. Düşüniň, men-ä ýaramok, şo bagdan gaýdypdyryn hany. Aý özem şol toý üçin düzjek boldum-da, bir aýdym düzüp otyrdym. Getiriň bärik dermanyny, jan dogan, bir-de. Oradan bagyşla şoň üçin baryp biljek däl-de. Şol bir şu gaçak malyň eýesine aýdyň ony. Haýyş edýän aýdyň. Aý, beh, bolmandyr-aý, bir emgek bolup geçdiň ol. Aý, men bilemok-da, men baryp aýt, aýtmaly borun-da, dagy näme etjek indi? Bolýa agam, ýetireweriň şoňa. Näme gülýän näme saçym. Sen mara ýalan sözlemana hiç zatçyda göreňok ahyryn. Eber berik telefony. Näme etjek göwün ýykmaly näme göwün ken adamda kän meň ýok özüm. Goja, sen bilýäňmi soňky döwür allamany köpeltdiň. Köp allaýaň sen. Sen allap-allap bilýäňmi nirelere ýyk bararsyň. Könelerimiz şeý diýipdir diňle. Diňle şuny bäriňe seret. Süýji-süýji iýmäň, ajy-ajy gägirmesi bar diýipdir. Sen bir gün gägirersiň halypa. Ýöne giç bolar, giç! Durdybek! Äý Durdybek! How däde. Joralaňy aýtdyňmy? Hawa Toýa, däde. toýa. Hemme joralarymy aýtdym. Ali sallamy? Ali salla aýdyp çykdym däde. Aýt sen öňki ýaly bar-a. Ahmal etseň ýaman görme, uryn ýene. Bolýa däde, Şondan bolýa. ýüzümi ýere gara edýän. Bolýa, ýene bir gezek hemmesini aýdyp çykýan däde. Hawa. O geldi, geldi bärdiňki ýaly bar-a, ýaman görmesinler. Ýok däde, hemmesini Daha nesip bolsa bar-a. Gaçaram öldürip, bir uludan toý tutyp. Hawa. Wah! Aý, öýle, köçedäki dädebaý aýtdyňmy, dädebaýa? Dädebaý, dädebaý aýtdyňmy? Söwdasyna baryp aýt diýdim, aýtdyňmy? Aýt, aýt, aýt. Ýaman görýär, ýaman, ýaman öýkeleýär ol, öýkelek. Öýkelese-de bar-a, aňsat ýeremýär-däý. Ýaman erimiýär. Muňa nesip bolsa oglum, toýuňda atam çapdyrjak. Hä, 17 aýlaw at. Aýlaw uly baýragy Tana, tana berjek, tana. Hawa. Onsoň bi item uruşdyrjak. Heý, onuň item uruşdyrjak, atam çapdyrjak, arasynda goşam düşürjek, goş, goş uruşdyrjak. Hä. Heý. Ha. Hä, gowy görseň şo-da. Şi. Durdyman. Şepeniň bilen soganyň düýbündäki otlary Ana ony ot teýräginde bardyr, teýräklerem çekişdirip-çekişdirip alyp gower. Ýogsa bu bar-a, bu ot. Bu oty tanyn men. Bu ot bar-a, ýüz berseň ýaman arkaň gaýşy, soganyň üstüne münip aýlanyberýbi. Şoň üçin şu gyryp, gyryp alyp bar-a, teýindäkileri alyp şu ýüzüne zyň. Bolýamy? Bor däde, bolýa, bolýa. Egil! Işle, bi. Eliň işlesin agzyň geplesin. Ne lazym bi bi. Kagyz görtdüň ana göreldan. Dädeňden göreldan dädeňden. Durdymet. Haý Durdymet. How däde. Ýygnan otlaň atynyň gyrasyna çykar. Bor däde. Soňam äkit maşyn ýükle. Bolýa bolýa. Sygyrlara ber agşam. Bolýa däde. Egilip iç egilip. Düňkäni içimi ýaksaň uryn ýene. Bi. Bi. Galandarmaý bi? Aý, olam-a däbi. Tagam, tagamatýoryň maşynmaý bi? Durdymet! Haw, däde. Hal seň bir gözüň ýitidir jora şoňa bir gowy seret hany. Gudaň maşynymy? Şomy? Şony öýdýän, däde. Öňünden toýa gaýdyberen bolmaly bi. Hany muň halyndan habar alaly. Aý, muň ýaly biziň bu guda ýaman üşükli bi. Hä. Aý, Durdymet! Toýuň-a başlangyjy başlandy, han ogul. Hä, gelin-ä, guda gelýär, guda. Öň gelip başlady. Durdymet, bu gün nesip bolsa guda bilen toýaň başlangyjyny bar-a, toýuň başlangyjyny. Hawa, däde. Horazdan başlaýas, horazdan. Hawa. Sen işle. Bor, däde. Işläli otuňam bar-a. Şo toý soganyň teýindäki otlary goparyp-goparyp bar-a, şarta-şarta goparyp, maşyna bas, maşyna. Hawa. Soňam äkidip tanalaňa ber, Garakuşmeke. Bolymy? Bolymy diýip otyryn. Bolýa däde. Hywa-eý. Ne gulagyň kermi seň jan ogul? Aý gudam gelipdir. Aý salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Arma gör ho. Gowuň jora. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam ho. Gaýdyberdiňmi? Hawa hawa. Aý Arma görüň. Hudaýa şükür. Aý bize şu bir Nara görüp otyrsyň şo. Aý tüweleme tüweleme. Ýer zalda hawasy gitip ber. Aý gowy da toýa. Toý barada söylen toýuň. Aý toý etjek bolan gowy da nesip. Gowy gowy. Gowja-da bolupdyr tüweleme. Aý be yhlasa myrat boldy bu jora. Aý men-ä bir habarlyja geldim aý guda. Aý aýdyber. Aý sen näme şu toýa gelesiň da harap Aý bolan. toýa geldim nesip bolsa. Nesip bolsa toý bar bu gün jüýje çorbadan başlap gidiýsin-de. Ha. Onsoň towuga geçip, soň horaza geçip, soň palawa geçip. Toýa tutul bagşymyz bar-a. Göle bagşy. Hä. Agaçdan gaçypdyr-a. Ih, nätdiň-a jora? Eý, men edemok, özi ýyk gaçypdyr şo toýdan. Ba, nirden? Bagdan gaçypdyr, bagdan. Bagyň teýine gaçypmy? Hawa, dagy nirä gaçsyn, ýokarlaryna gaçyp bilmez-ä. Goýsaňa jora, bet ýüregi ýarmasaň-a goý, Oho, bak, men baheý. ýaňy habarlaşamda şeý diýýä-dä men. Eý, jora, näme bolup dur-aý oňa-eý? Eý, elim döwüldi diýdim, aýagym döwüldi diýdim, birküç ýer. Eli? Hawa, döwük ýeri bar birküç ýerden-ä. Süňk, süňk, süňki. Hawa, hawa. Eý, jora, bet gorkuzmasaň-aý, beý, beý, beýtme. Aý, men gorkuzamok-how, men guda, men näme, bolan zady aýdýan men näme diýen. Gürleşemde şeý diýipdi maňa. Halys Allamy? Halys Alla, jaň edemde şeý diýdi. Bir täç derman aldy arasynda uwlap ýatan. Men-ä dogry telefonda görnenak ýöne men gürleşemde şeý diýip aýt diýipdi maňa. Waheý, waheý, waheý jora bolmandyr-aý olar. Aý bolmandyr. Aý onda haly harap bolmalam, bolmasa saňa öňňelet jaň etmiýo. Hawa, Hawa, men-ä toýa geler diýip öňränden gel diýip aýdyp gaýtdy. Ýa men gepleýşinden bildim-de diýen ýüreginde zat ýok ol oglan-da. Hawa, neme, Dur, Durdymet! Ýygan otlaňy şakyrra maşyna ýükläp, öýe bar, öýe. Öňki ýaly bar-a, maşyny bar-a, dyz-dyz et, dyz atma! Agdarlyň-a sen, eşitdiňmiň? Oňam Dädebaýyň öňi alyp tüňterliň sen. Dogry öýe bar, ýagşy töreň. Neme, guda, bir öýe baryp, eşikleri çalşaly jora. Ondan bir halys Alla bir gaýrat et-de baryp, halyndan habar alalyň. Bor, bor, Ýa ol, olam ýüregini aýdandyr-aý, bir gözümiz bilen görmesek, men ýatylmyn jora. Bor, bor, gideýin, Bolmy? bolýar. Gitdik onda.